Türkmenistan'da 2026 yılın orada ay için ağız beklenýän we ağız açylýan wagtlar yglan edildi. Türkmenistan'da hicri kamar senanaması boyunca 1447 yılın mukaddes orada ay için ağız beklenýän we ağızçar açylýan wagtlaryň resmi senanaması neşir edildi. Senanama ýurdun paýtagty Aşgabat şäheri, Arkadağ şäheri şeýle hem 5 welaýet Ahal, Balkan, Mari, Lewap we Daşagyd welaýetler üçin aýratynlykda düzüldi. Senanama laýyklykda 2026 yılda mukaddes orada ay 18 fevraldan 19 marta çenli dowam eder. Orada da ağız beklemek düzgünleri 2 fan esasyna harlanmak wagtyna esaslanýar. Selerlik, yani ertir namazynyň wagty girmäke, ýylýan ýerden nahar we iftar, gün ýaşyp akşam namazynyň wagty gireninden soňra ýylýan agdaçar nahardyr. Türkmenistanyň şäherleriniň we sebitleriniň durly geografik giňişliklerde ýerleşýänligi sebäpli ağız beklemek we agdaçar wagtlary ýylasy nokatlary görä üýtgeýär. Senanamadaky iň uly wagt tapawdy Balkan welaýatynyň Gunmatar etraflary bilen Lewap welaýatynyň Gunnogor etraflarynyň arasyna ýüze çykýar. 2026 yılda orada bayramy 20 martda ýagny anna gününe belleniler. Sizem resmi senanamany suraty düşürüp alyň, dostlarymyz bilen paýlaşyň. Orada bayramyňyz mübarek bolsun.